Salam mehriban adamlar, yurdumuzdaki ve dünyadaki täzelikler bilen tanıştıryan Türkmen portalı Heptäniň täzelikleri. Türkmen portalı Heptäniň täzelikleriniň şu sanynda. Prezident Serdar Berdimuhammedow Sandolga arkaly hökümet mejlisini geçirdi. Prezident Serdar Berdimuhammedow ýaş alymlaryň bäsleşiginiň ýeňjilerini tyglamak hakynda karara gol çekdi. Daşary işler ministri Meredow Hindistan Respublikasynyň premier ministri bilen duruşdy. Türkmenistan Amerikanyň Birleşmiş Ştatlarynyň işgür düzümleri bilen hyzmatdaşlygy giňeltmek maksat edilýär. Vice-premier Atagulyýew Özbegistanyň prezidenti tarapyndan kabul edildi. Türkmenistanyň milli ýygyndysy Aziýa Kubogynyň saýlama tapgyrynda Taýlanddan üstün çykdy we beýlik habarlar. 6 iyunda Türkmenistanyň Daşary işler ministri Raşid Meredow Hindistan Respublikasyna amal aşyran saparynyň çäklerini Merkezi Aziýa Hindistan dialogunyň 4-nji mejlisine gatnaşdy. Mejlisiň dowamynda Daşary işler ministrleri Merkezi Aziýa ýurtlary bilen Hindistanyň arasynda köp taraply hyzmatdaşlygyň geljegi uly ugurlaryny we ykdysady gatnaşyklaryň netijeligini ýokarlandyrmak meselelerini ara alyp maslahatlaşdylar. Şeýle hem şol gün Raşid Meredow Merkezi Aziýa döwletleriniň daşary işler ministrleriniň Hindistanyň premier ministri Narendra Modi bilen bilelikdäki duşugyna gatnaşdy. Duşugyň dowamynda Türkmenistanyň Hindistan bilen siýasy diplomatik gatnaşyklary giňeltmäge taýýardygy hemde söwda ykdysady hyzmatdaşlygy çuňlaşdyrmagy, medeni alyş çalyşlary işleňleşdirmäge uly gydyklanma bildirýändigi tasdiqlanyldy. 8 iyunda Türkmenistanyň daşary işler ministri Raşid Meredow Türkmenistan Amerikanyň Birleşen Ştatlary işgörler Geňeşiniň ýerine ýetirji direktori Erik Stewart bilen duşuş geçirdi. Gepleşikleriň başynda taraplar Türkmenistan bilen Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň kompaniýalarynyň arasynda hyzmatdaşlygyň häzirki ýagdaýy we geljegi barada pikir alşdylar hemde bu hyzmatdaşlygyň mundan beýlekde üstünlikli ösdürilmegine özara gydyklanma bildirdiler. 9-11 iýun aralygynda Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň orunmasary Nökerguly Atagulyýewiň ýol başçylygynda Türkmen wekiliýeti 4-nji Daşkent Halkara Maýy Goýun forumuna gatnaşmak maksady bilen Özbegistan Respublikasyna iş saparyny amala aşyrdy. Daşkent Halkara Maýy Goýun forumunyň çäklerini Özbegistan Respublikasynyň prezidenti Şawkat Mirziýoýew vice-premier Nökerguly Atagulyýew kabul etdi. Taraplar Türkmen-Özbek strategik hyzmatdaşlygyny mundan beýlekde ösdürmegiň we pugtalandyrmagyň möhüm meselelerini ara alyp maslahatlaşdylar. Saparyň çäklerini Atagulyýew Özbegistan Respublikasynyň premier ministriniň orunmasary Jamşid Hojaýew bilen hem duşuş geçirdi. 11 iýunda prezident Serdar Berdimuhammedow Ahal welaýatynyň Akbuğda etrawyna iş saparyny amala aşyryp, welaýatyň çäklerini alınıp barýan Galla Rogynyň depkinleri bilen tanışdy hemde etrawyň Magtumuly Daýhan birleşigine buğdoy orogyna ak pata berdi. Bu ýerde döwlet başçysyny Kärendeçi Daýhan bilen söhbetdeş bolup, onuň haýyşy boýunça bir kemsiz hatyl toplan buğdoy orup Galla Rogyna badalga berdi. Soňra Türkmenistanyň prezidenti Galla Rogynyň ketkitlenen möhletlerini ýerine ýetirilmegi babatda vice-premier Atagulyýew bir näçe tapşyryklar berdi. Şeýle hem Serdar Berdimuhammedow bu ýerde guralan sergi we pudoga täze gelip goşan döwrewat technikalar bilen tanışdy. 11-13 iýun aralygynda Aşgabatda Türkmen Tekstil Expo 2025 halkara sergi ýarmarkaty geçirildi. Bu giňgerimli sergi dokma pudogynyň mümkinçiliklerini, öňde barjy gadananlaryny, önürýän täze önümlerini tanışdyrmak, daşary ýurtda hyzmatdaşlar bilen özara bähbetli işgür gatnaşyklary hasy ösdürmek üçin meýdança bolup hyzmat etdi. Serginiň çäklerini 11-12 iýunda Türkmen Tekstil Expo 2025 adly ilkinji halkara dokma we moda sergisi geçirildi. Onda dünýäniň durly ýurtlaryndan meşhur dizaynerler öz elmeçik toplumlaryny tanışdyrdylar. 11 iýunda Türkmenistanyň Daşoğuz we Balkan welaýatyna buğdoy orogy mewsümine badalga berildi. İltilagly ýaşullar ilkinji buğdoy sümmüllerini ordular hemde orlan buğdoy bogdogyny kombaynçylara berdiler. Dawaralaryň çäklerine ýurdun oba senagat toplumynyň önümleriniň sergisi guralyp, onda häzirki zaman oba hojalyk technikalarynyň nusgalary görkezildi. Şeýle hem sungat ustatlarynyň konserti guruldy.
Türkmenistanyň Ýaponiýanyň Osaka şäherinde dowam edýän Expo sergisindäki paviljony rekord goýmagyn dowam edýär. Ol iň köp barilýan paviljonyň üçlügine girdi. Sergi binasynyň ekspozisiýasy innovatsion tehnologiýalary hemde ýurdun gadanan üstünlüklerini, taryhyny hemde medeniýetini şöhrelendirýär. Ol ýerde türkmen hallaryny tiýinlemek we milli aşhana tagamlaryny dadyk görmek mümkin. Prezident Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň ýaşlarynyň arasynda ilmi işler boýunça geçirilen bäsleşigiň jemleri hakynda karara gol çekdi. Resminama laýyklykda 118 sany ýaş alim bu bäsleşigiň ýeňjileri diýilip yglan edildi we degişli baýraklar bilen tiýlaglanyldy. Bu bäsleşik Türkmenistanyň 12-nji iýunyna bellenilýän Ilimler Güni münasibetli ýurdun Ilimler Akademiýasy we Magtumuladanak ýaşlar guramasynyň merkezi geňeş tarapyndan bilelikde gurulýar. Ýeňjiler tiýlaglamakda barasy Türkmenistanyň Oğuzhan adynaky Injener Tehnologiýalar Uniwersitetine geçirildi. 12-nji 13-nji iýunyna Türkmenistanyň Oğuzhan adynaky Injener Tehnologiýalar Uniwersitetine Ilimler Güni münasibetli berkarar döwletiň täze eýýamynyň galkynçy döwründe ilim, tehnika we innovatsion tehnologiýalar atly halkara ilmi maslahat geçirildi. Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasy tarapyndan her ýylla gurulýan bu 2 günlük forma türkmen alimleri bilen bir hatarda daşary ýurtlaryň bir näçesinden wekiller gatnaşdylar. 13-nji iýunda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow sanly ulgam arkaly ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Mejlisde döwlet durmuşyna degişli bir näçe meseleler garaldy. Mejlisiň başlygy we hökümet agzalary gözegçilik edýän düzümlerini alınıp berilýän işler barada maglumat we hasabat berdiler. Döwlet başçysyny hasabatlary diňläp, degişli işler bilen baglykda anyk tapşyryklar berdi. Şol sany zähmet we ilaty durmuş taýdan goramak ministrliginiň düzümlerini okuw maglumat merkezlerini döretmek, Türkmenmaşydaky nevde gaýtadan işleýän dawlatlar toplumynyň tehnologik desgalarynyň awtomatik ulgamyny döwre wagtlaşdyrmak, Türkiýede Türkmenistanyň eksport haritlarynyň sergisini geçirmek, Ahali welaýetinde medeniýet hepdeligini guramaçylykla geçirmek, Aşgabatda kuşt boýunça halkara ýarşyny guramak babatda tapşyryklar berdi. Şeýle mejlisiň dowamyna prezident Serdar Berdimuhammedow Russiýa Federasiýasyna geçiriljek halkara ykdysady foruma türkmen wekiliýetiniň gatnaşmagy bilen bagly resminama gol çekdi. Dünya täzelikleri. Kanadaly paleontologlar dinozawryň täze görnüşini açdylar. Olar Mongoliýanyň Gobi çölünden tapylan daşa dönen süňkler öwrenmek bilen şeýle açyş etdiler. Täze görnüş Kanhulu mongoliensis diýilip adlandyryldy. Mehnet ýyrtyjymynyň 80 million ýyl töwereg öň ýaşapdyr we meşhur tiranozawryň ugurdaşy bolup durýar. Hünärmenleriň aýtmaklaryna görä, onuň uzuýlygy 4 metra, agramy 770 kilograma deň bolupdyr. Eýranly alimler innovatsion biodargaýjy batareýa döretdiler. Enjam ýüz sagatyň dowamyna elektrik energiýasyny işläp çykarmaga ukyply bolup, ondan soňra daşky urşak üçin ziýansyz dolu dargap gidýär. Tehnologiýanyň esasy suda giren kagazdan we ýogurtlarda saklanýan probiotiklara, meňdeş bakteriýalardan ibaratdyr. Bu bakteriýalar organik maddalary bölmek arkaly elektronlary işläp çykarýarlar. Täze batareýalary implantlary iýmitlendirmek üçin lukmançylykda, şeýlede daşky urşak duýdurjylarynyň hemde bir gereklik elektronikada peýdalanyp boljakdygy aýdylýar. Sport täzelikleri. Türkmenistanyň futbol ýygyndasy 2027-nji ýyl üçin Aziýa Kubogynyň saýlamy tapgarynda Taýlandyň toparyny 3-0 hasabyna ýeňilişe sedi war etdi. Duşuk seýşenbe güni Aşgabat stadionuna geçirildi. Türkmen milli ýygyndasynyň düzüminde Mikhail Titov, Ihlas Saparmamedov we Mekan Saparov tapawutlandylar. Mehmanlaryň ýeketek golny Sapuçay Çaydet geçirdi. Bu ýeňişden soň Türkmenistan 6 tup gazanyp D toparçasyny birinjilige çykdy. Jiu-jitsu boýunça Türkmenistanyň milli ýygyndasy 13-15-nji iýun aralygynda Rimde geçirilýän Mediterranean Open Grand Prix halkara ýarşyna gatnaşýar. Ýarşyň ilkinji gününde Nevaza görnüşi boýunça türkmen türgelleri 4 altyn, 4 gümüş we 1 bürünç medallary münasip boldular. Fighting görnüşi boýunça geçirilen ýarşlarda türkmen türgelleri bir wada 3 tane bürünç medal gazanmagy başardylar. Mundan başga da Rahmet Taganow master görnüşi boýunça altyn medal bilen sylalandy. Türkmenistanly türgen Abdullah Babayev 20-nji iýunda Fight Nights promotionyny 4-nji tutuluşyny geçirer. Ol häzirki wagtda
Rusiya Federatsiyasynyň Dağıstan Respublikasynyň Mahaçkala şäherine Abdulmanap Nurmagamedowyň walyna türgelişi. Türkmen portal Abdulla Babayew bilen türgelişi kişileriniň gidişi we öňdäki tutuluşyga görülýän taýýarlyk barada söhbetdeşlik taýýarlady. Ol bu ýerde meşhur MMA türgeni İslam Makhachev, Umar Nurmagamedow we Usman Nurmagamedow dağı bilen bilelikde türgelişýändigini, şol bir wagtyň özünde UFC-niň odolky çempiony Habib Nurmagamedowyň gol astyna tälim alýanlygyny görüň berdi. Söhbetdeşligiň dol görnüşini Türkmen portalyň sosial torlaryna, taýpalaryna tomaşa edip bilersiňiz. Mehriban adamlar, size yetirmek isleyen täzeliklerimiz şulardan ibaret. Ähli habarlar bilen bolsa Türkmen portal web saytymyzdan doluguna tanışyp bilersiňiz. Ýatdan çykarmaň, Türkmen portal sizin iň ygtybarly maglumat çeşmäňizdir. Sag bolun.